İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz birin şugunki programmamda. Men edin şugunki programma goşulup bilýäningizde ören şat. Ene men şugun ýene de şerini mehmançylyga çağırdım. Ol sizin bilen şol wajip tema barada gurrun etmekçi. Welcome Sherry. Thank you. Aha, men oňa hoş geldiniz birin şugunki programmamda diýen, olum sağ bol diýen. Today we're going to be talking about how to examine a sick person. Ene biz şuňky programmaň üstü bilen şu näçe adamy näde barlamaly şu barada sizin bilen gurrun edip geçmekçi. It is common to be able to learn a lot about a sick person with very few tools or equipment. Ene şu näçe adamy barlamakda diýe bir de köp enjamlar hukman değil diye şonu bir iki şeyle enjamlar bilen hem biz näçe adamy barlap bilýär. Now the first thing that you need is good light, preferably sunlight. A lot of symptoms are missed in a dark room. O size bir wajip wakaýatlat ya haçan da siz näçe adamy barlaňyzda diye size gowy ýagtylyk şonu ýagtylyk ýerde barlamaly. Iň esasy hasem gowy yer şu güneşli gün çykdy daşary çyksaňyz günüň aşagyna näçe barlasaňyz gowy diýe sebäbi garanky ýerde näçe barlasaňyz onu siz şol keseliň käbir alamatlaryny sypdyrýaňyz diýe. Now the first thing that you want to determine is this something that is mild and can be taken care of at home? Or do you need emergency help right away? Ene yine bir esasy bilmeli zadyňyz diýe şo näçe öýde barlap oturýanňyz şol kesel yeňil keselmi ýa-da agyr kesel şonu siz bilmeli. Eger ol gysagly agyr kesel bolsa onu siz bilýäňiz, oňa eýem siz doktora ýetitmeli bolýaňyz. We are going to talk about how to use all of your senses to discern what is going on with the person. Ene biz diýe şugun ol size öwretmek isleýär şol näçe barlaňyzda diýe siz ähli duýgularyňyzy ulanmaly diýe şu ýagdaýda. You're going to need your ears. Ears can listen to the heart, can listen to the abdomen, and can listen to the person's complaints. Ene ilki bilen niýet hukman şu kulak size gerek kulak bilen dinleýäňiz. Kulagyňyzy gursaga goýup şonu dinläp bilýäňiz ýa-da garnyna kulagyňyzy goýup onu dinläp bilýäňiz. Şeýle hem şol kulagyňyz bilen şu näçe adam nähili art şikayatlary edip otur. Şonu hem kulagyňyz bilen siz dinleýäňiz. Now you need your other senses too, because children can often not tell you what's going on. Ene yine de siz kulaktan başga beýleki duýgy organlaryny hem ulanmaly bolýaňyz. Sebäbi çağalar bilen şeýle olar näme problema çağada? Çağa onu size aýdyp bilmeýär. For children and for people that aren't able to speak, you need to use your eyes, your hands to feel, and your nose. There are bacterial infections that have a distinctive odor. Ene yine de diýe ol şol çağalary mysal alýa. Eger çağalarda bir näçalyk bolsa olar size agdy bilen aýdyp bilmeýär, gurlap bilen ok. Şeýle hem gurlap bilmeýän adamlarda siz nädip şo näçalygy barlap bilýäňiz? Gözüňiz bilen,
Eliniz bilen barlap bilýäňiz, şeýle hem burnuňyz şo ýs üstü bilen. Täze şol bakteriya infeksiýa siz bilýäňiz oň ýsy nähil bolýar. Şonu bakteriya infeksiýa bolany onu aýratyn ýs bolýar. Şonu burnuňyzyň üstü bilen siz bilip bilýäňiz. Now, it's very important. Write down your findings. Write down what you see and the time that you see it. Ene şu barlap otursaňyz gözüňiziň üstü bilen eliňiziň burnuňyz şonu tapan dağıtlarınızın hemmesini yazmalı. Näme siz şol görüp otursaňyz, şu dağıtları yazın. Sebäbi soňlugy bilen şu çağany ýa-da şu näsä adamy siz doktora alyp gitmeli bolsaňyz, eýem şu ýazan ýazgylaryňyzy şoňa berip bilýäňiz doktora. Ene şu dağıtları men gördüm diýip. Now, one of the reasons is if you need a healthcare worker, you can hand them the written diary of what happened and when. And the other reason is if you are taking care of a sick person, you know that oftentimes you are doing that around the clock, your sleep is interrupted, and it affects your own memory. Ene bir gaty wajyp zat ýatlat ýa-da şol hemme zatlary ene näse barlaýaňyz, näme siz gördüňiz, şolary ýazýaňyz diýe şu ýazan zatlaryňyzy soň doktora barmaly bolýaňyz, ana şoňa soň görkezýäňiz, şu ýazan zatlaryňyzy berip onu düşündürýäňiz, ana men şeýle zatlary gördüm çağda ýa-da başga näse adamdan. Şo sebäbi siz hemme zat ýatlap bilmeýäňiz aňyzda. Ýazgylaryňyzy seredip so bardat yadyňyza düşýär. Şoň üçin siz göründe adyňyzy ýazmaklyk wajyp diýär. There are some very helpful questions that are usually indicative of what's going on with the person, and we're going to talk about those questions. Ýene de diýe biz şol näse barlamyzda şu ýerde soralar bar. Biz belli bir soralar sorap, şeýle ýagdaýda näsagda näme problem bardygyny bilip bilýär. Häzir biz şu soralara siziň bilen seredip geçmekçi. So one of the things that I ask is, what's bothering you now? And what makes it feel worse? What makes it feel better? Men ýene bir soraýan bir näsägi ol professional höküminde barlap oturka, o diýe şu wagt näme de problema, näme sizi şu wagt nähili agyry bar, nähili duýýaňyz, ene şeýle soralar soraýar. I will ask the sick person, how did your sickness start and when did it start? Şeýle hemmen şu näsä adamdan şu keselçilik sende näsälik kaçan başlady? Näde başlady? Have you had this sickness before, or is it new? Or has someone in your family or your friends had similar symptoms recently? Ene şol sizde näsälik bolsa ol şu näsägdan soraýa, şu näsälik sizde öň hem barmydy diýe, ýa-da şu täzeden başlady. Şu näsäglik siziň maşgalaňyzda birine bolanmy öň şeýle soraýa, ýa-da şu goňşuňyzda, töwereňizdäkilerin birine şu näsäglik bolanmy. Where does it hurt? Ask the person to use a finger and to point to where it hurts. This is especially helpful for a crying child. Yine bir zat ýatlaty, haçan siz näsä adamdan nirede agyr barsa-da, nireň agyrýar diýip soraýaňyz, şonu şol näsä adamdan barmagyny ulanmagyny soraň diýe. Nirede agyrýar? Bärde agyrýarmy, ýa garnyň agyrýar? Şeýle etmeklik aýratynam çağalar bilen wajyp. Sebäbi çağalar gürläp bilmeýär. Diňe barmaklary bilen nirede gulagy agyrýarmy, barmaklary bilen görkezmegini soraň diýe. Does the pain hurt all the time, or is it intermittent, kind of on, kind of off? Yine de bir soramaly. Şol agyr bar diýse näse, ol agyry hemişelikmi, ýa-da biraz agyrýa, soň togtaýa, ýene agyrýa, togtaýa? What is the pain like? Is it sharp like a knife, or is it burning like fire, or is it kind of just a dull ache? That's very good. Yine de diye şol agyry barada soraýaňyz, şu agyry nireňizde bolsa näsagdan soraň. Bu ýeti agyrmy? Edil bıçak sokulanyalı ýeti agyrmy, ýa-da kütük öçügsi agyrmy, ýa-da ot ýaly lowlap ýanyp oturan agyrmy?
Does the pain awaken you from sleep, or does it awaken the child from sleep? This will often tell you the intensity of the pain. Yine bir soruğunuz şu näsagdan ene şol ağrı tennäki ağrı sizi uykudan saklaýarmy ya da uykudan oýarýarmy, siz uklap ýatyrsyňyz şu näsag ağır bar, ağır zararlı oýanýarmy ya da çağı bolsa da şol ya da çağı da ağır zararlı oýanýarmy giýje. Täbi eger şu näsag oýanýan bolsa onu bu şu ağırın derejesinin güýçlüdigini görkezýär. Now again, with someone who cannot tell you, like a young child, watch for signs of discomfort. Eger bu ene çağı bolsa diye elbette çağı da ağırsın düşündürüp bilmeýär. O nähili şo injeliksyzlyk bar çağıda. Şoňusy bilen tez bilip bilýäňiz. Are they tugging at their ear? Are they unusually fussy? Ene çağa diye şol gödükçülük edin çağa diye o çağı şeydip kulagyny dartyp oturmy ya da injeliksyzlyk barmy onda? Have they decided they didn't want to eat, or they don't want to eat, or are they unusually quiet? They're just not themselves. Yine de bir soruma gödükçülük etmeli dadyňyz o çağa iýemi adaty ýaly ya da iýmek islenakmy? Ya da käwat çağlar şol ağırda näsag bolan pursatna olar gaty ümsün bolýarlar. Ümsünmi çağa şonan barlan? Watch to see, are they playing differently? Maybe they just don't feel like playing like they normally do, or maybe they're just sleeping longer. Yine bir üns vermeli dadyňyz şu çağa olan özüni alıp barşyna olar oynamak islemeýär. Sagdyn wagtyna elbette çağa oynamak isleýär. Näsag wagtyna belki çağa oynamak islemeýär. Ol köp uklaýar. Ene şu zatlara tez gödükçülük etmeli. Now, perhaps you are entering into a situation where this person isn't in your primary family. Maybe it's an uncle, and he's visiting you, and you haven't seen him for a while. Ene bir misal berýär şu wagt, belki ene size bir mehmançylyga gelip otur öýüňizde, ana daýda diýeli, olar entek siziň öýüňizde köp wagtdan bäri bolmadyk diýe misal hökmüne ulanýar şuny. Before you ever touch the person, use your eyes. Observe, and I will talk to you about what to look for. Ene şol mehman bir geleni öýüňizde siz hökman ene şol adama seredip gözüňizde ulanyň. Feretaplyk bilen barlamaly, seretmeli. Soň şo näde barlamalydygy barada men size häzir öwretjek. Observe how ill, the degree of illness, or how weak he appears. Is this person moving differently? Ene şol näsag diýe da daýyň bolsun, daýdan bolsun öýüňize gelipdir. Şonu ene barlap otursaňyz näsag entek degmediňizden öň hiç ili el bilen. O nähili? Goşokmy? Ya da şu näsaglygy siz görýäňizmi ýüzünden? Ol başgaça şu gymyldaýyşy nähili? Şol adam bolsun, aýal bolsun, ene şu zatlar barlan. Two things that can be very, very important. Is the person breathing well? If not, that's an emergency. Is the person thinking like they normally do? If not, that can be an emergency. Yine siz berde iki dada üns vermeli. Şu näsag adam barada, şol näsag adam nähili demalş, gowy demalşy adatymy? Ya da problema barmy? Eger problema bolsa, demalş gowy däl bolsa, onu bu gyssaly kömek gerek. Yine başga bir soru. Şol nähili on pikiri? Doly pikir edip bilýärmi ya da on pikirini aňyny da şol çylsyrmlyşyk barmy? Şeýle ýagdaýda da onu bu gyssaly kömek gerek şoňa. Does your uncle look like he has lost a lot of weight recently? Yine bir barlamaly adam şu daýyň diýip şol mysal hökmüne ulanýar. Näsag daýyň ol nähili köp agram ýitirenmi, horlanpmy? Does he appear dehydrated or dry?
Some of these symptoms are dry, flaky skin, wrinkled, cracked, chapped lips, sunken eye sockets, or dry tongue. And sometimes people, they have a hard time talking because the tongue is so dry. Beautifully done. Yana bir barlamaldaadыңız, infermeldadыңız, şo näsagdaýyňyz. O nähili şol suwsuzlananmy, suwsuzlyk onu görüp bilýäňiz siz. Köplenç diye olgu düşündürdü şu elinin derisine seretýäňiz, ol gury görnýär. Elinin derisi şeýle ýagdaýda gödüň aşagyna da siz bilýäňiz, bir hili oýuk ýaly bolup durýar. Näsag adamna siz şonu görüp bilýän ekeniňiz. Hemem şu ene bärde dodoklary olam guran hem näme ýygryk bolup durýar, guran. Şeýle hem dili ol gürläne siz bilýäňiz şoň agdy gaty gur ekeni. Ene şu alamatlaryna siz seretmeli diýe näsag adamda. Now we're going to talk about how to observe the color of the skin and the eyes. Ene biz häzir diye şol der barada hem gödüň renki barada siziň bilen gurunget geçmekçi. Dark skin or deeply olive skin can often hide changes faster than a lighter skin. Ene ol bärde size bir wajip informasiýa ýatlatýar. Ene koja seredeňizde käbirninki qara koja bolýan ekeni. Ene şo qara koja diye onu şeýle seredeňizde siz renki ütgüýändigini görüp bilmeýäňiz diye. Adatça bu ýagty şeýle deride siz renkin ütgüýüşini görüp bilýän ekeniňiz. So, with people with darker skin, look at the areas of the body that are lighter in color, like the palms, the fingernails, the lips. Ene ol şol qara kojaly adamlarda diýe. Täp ak kojaly adamna siz bilýäňiz, renk nähili ütgä botyr. Qara kojaly adamna elin aýasynyň içine seretmeli. Täp olaryň eliniň aýasy içinde siz bilýäňiz, ol ak ýa-da bolmasa şu dyrnagyna barlamaly, şu näsag däl dyrnagyna barlamaly. Şeýle hem şeýle dodoklarynyň bärtinde siz şu renki görüp bilýäňiz. Sagdynmy ýa-da näsag? Now, if I have darkness or lightness in where the eyelid is, that can be a sign of trouble. Oh, darkness inside there. Darkness or lightness. Ene size gaty bir wajip zady ýatlatýar. Näsag adamna diýe, näde siz bilýäňiz, şu gödüniň bärsini şeýle açyk görüňizde diýe, içinde, içki tarapy şu yaha qara renkte bolup bilýär ýa-da ýagty renkte bolup bilýär. Şolayam bir problemam bardygyny görkezýär. Or if I have very pale lips or the inside of the lip, that can be a problem. Aha. Yine de näme diýe ol probleman bardygyny nätip bilýärdi. Ene şeýle şu dodoklarynyň aşagyny şöýrüni görkezip oty dodoklar üçügsi gydyl däldi bir hili agrak dodoklar bolýar. Hem içki tarapynda şeýle görýäňiz, şeýle ak gydyl däldi, ak renkli ýaly üçügsi renk, şolun probleman bardygyny görkezýär. If it's pale under the eyelid, or if it's pale right here by the lips, that can be a sign of anemia or tuberculosis. Or in a child, oh my goodness, that's trouble breathing or a protein deficiency. Wow, that's amazing. Yine bir wajip informasiýalar size ýatlatýar. Näde kan adlygy biz bilip bilýäs. Yine de ene şu gödüň aşaky tarapyny şeýle açyp görýäňiz, aşagyna şu içinde solgun ýa-da ak renkli, gydyl däldi ak renkli bolsa ýa-da şu dodogyň solgun dodok,
Gıdıl däldi, solgun bolsa, onu biz sizde kanın adlygyny görkezýär. Kan adlyk şeýle hem inçe keselin bardygyny ýa-da bolmasa çağalarda da şol dem alış kynçylygynyň bardygyny görkezýär. Şeýle hem belok, protein yetmezçiligini görkezýär. Şu solgun dodoklar. When someone is starving, sometimes the skin darkens, or it could just be they spent too much time in the sun. Someone is starved, yeah. Yine şol açlığın imit yetmezçiliginin alamatlarının biri şol derin qara bolýan ekeni. Qaralyk deride ýene de günüň aşagynda bolmokluk derarly hem bolup bilýär. Blue-gray skin, even on a dark person, it looks ashy on a dark person, is usually a serious symptom. Yine de şu derin üstü bilen näsaglyk alamatlaryny bilip bolýar. Şonu ýatla diye. Eger sizde şu deri, bu qara adamlarda da diye, qara ak adamlaryň ikisine de degişli gök, çal, renkli deri bu gaty seriozny problemaň bardygyny görkezýär. Blueness or darkness of the lips and the fingernails may mean that there's a problem with breathing or a problem with the heart. If you see an unconscious child and you see duskiness here or blueness here, get help immediately. Yine wajip zat. Yine şol dodoklarda diye, dodoklar hem dırnaklar haçan şolar gök ya da qaralyk duysaňyz diýe şu dyrnaklaryňyzda hem dodoklaryňyzda ýatan çykarmaň. Şol näsag adamyň dem alyş bilen erwet problemaň bardygyny görkezýär. Ýene ýatdan çykarmaň. Gök ýa-da qara dyrnakda dodoklarda sizde näsagda dem alyş problemaň bardygyny görkezýär ýa-da ýürek problemasynyň bardygyny görkezýär. Şeýle hem şol aňsyz ýatan çağda yani bu çağa barada, eğer çağda şol gök dodok hem dırnaklar olsa, onu bu çağda beyni kızdırma keselinin bardygyny görkezýär. Şeýle ýagdaýlarda siz tiz doktora ýüz tutmaly, kömek sormaly. Now, if you come upon a person and they have gray-white skin, this is unusual for them, gray-white skin, and they feel cold, they feel moist or clammy. This can be a sign of body shock. This is an emergency. Body shock. Yine başka da şu kojada siz näme deride nähili erenke üns vermeli ekeniňiz. Berde yine de şol çal ak renkli koja deri bir adrak uvlajňaýyşy nämede kojada bolýan ekeni şu nämeni aňlatýar. Ak çal renkli deri. Bu hem şok. Şol näsagyň şok ýagdaýdadygyny, onu urgu bolandygyny görkezýär. Şolum gaty şeýle ýagdaýda siz gysagly lukmana ýüz tutmaly. Nartaj, shock is when the brain and the heart aren't getting the oxygen that it needs. Şu şok ýagdaý diýe urguy haçan bolup geçýär. O sede şonu düşündirýär. Haçan ýürekde hem beyne yeterlik kislorod barman ýagdaýyna näsagda şok ýagdaý bolýar. This can happen when someone is bleeding a lot, or let's say there's a broken bone, they've had a trauma and there's a broken bone and they're bleeding on the inside. Yine de şu şok ýagdaý, yine haýsy ýagdaýda bolup bilýär. Şu beýne ýürege kislorod ýetmedik ýagdaýda bolýar diýdik. Yine de şol gan akma derarly hem şol näsagyň tenine şok bolup bilýän ekeni. Mysal üçin diýeli sizde döwlüpdir bir sünk. Soň şu sünk döwlene tenine islenik ýerde işte gan akma bolýar. Ana şeýle ýagdaýda da şok ýagdaý bolup bilýär. A yellow color of the skin is called jaundice. Yine de deri barada şu renk
Haçan da sizin deriniz sar bolana ana moňa näme diye sarlama siz bilýäňiz şonu. This usually happens over time. It's not a fast, a fast action. Progressive. Yes, it's progressive. Ene şol sizin deriňiziň sary, deriň şo sar bolmagy by ýuwaş-ýuwaşdan şeýle bolýan eken bir wagtda sizin deriňiz sar bolanok diye. The first thing that you would see would be a yellowing of the white part of the eyes, and then you might see a yellow cast to the face or this part of the body. Ene şo nädip diýe ýuwaş-ýuwaşdan seretip bilýäňiz, şo deriňiziň sara öwrülmegi ilki bilen ene şu ýerde görýäňiz, gözüňiziň aşagygyna şu ýer ak şu wagt. Haçanda sizde sarlama bolsa şol sar bolýan eken, sara öwrülýär. Soňam şu ýerde diýe ýüzüňiziň şu ýerlerine ýam ýuwaş-ýuwaşdan sara görýäňiz, hemem bärde şu ýerlerde siziň deriňiz sar renkli bolýan, şo sarlamaň bardygyny görkezýär. This can indicate a problem with the liver or the gallbladder. Ene şu nämäni görkezýän ekeni, şeýle sar bolsa sizde şu wagt aýdyşýaly, düşündirýäli, onu bu sizde bagyr keseliň bardygyny ýa-da öt haltasy bilen bir problemaň bardygyny görkezýär. This can also happen in children, especially young ones who are born with sickle cell disease, which is an abnormal shape of the red blood cells. And so the oxygen delivered to the tissues can be less than what they need. With kids too. Ene şu ýagdaý diýe şol sary, deri, hemem şol öt halta, bagyr problemalary täze doğulan bäweklerde de bolup bilýän ekeni. Ene olan käbir diýe şu bäwekler ene orak görnüşli öýjükli kesel diýe. Ene şolaýam bu näme diýmekligi? Bu adaty bolmadyk gyzyl kan öýjükleri täze doğulan çağalarda bolup bilýär. Şu derarlam sarlama bolýan eken täze çağalarda. In measles, there is a rash, and it usually starts in a very faint manner. Ene haçan diye ene biz bärde görýäs, şol gydamak örgüni şu barada görüňetýäs, ene şu çağan ýüzüne şu görýäňiz örgüni diye. Ene gynansaňam biziň şuňky programmamyz tamamlanyp barýar. Men umid etýän şereden öwrenen datlaryňyz size köp kömek eder. Şu temada soraw bolsa bir hökman siz hat ýollap bilersiňiz. Eniki gepleşigimiz çerli. Hoş, sağ olun. Senin adında günem yok, bütün kalbimi sana tapşır.